aýdasym gelýän zat iň merkezi şu azy hakykat sözüni çykdygy birinji men getirenmen bilen o köp kişi bilen. Sehet durdy. Sana bari o üçden sowal. Taýyn mı? Taýyn. Birinji sowal. Haçan durmuşda iň soň sapar ağladyň we näme üçin? Ağladım. Kaçan ağladım ay soňky gerek. Näme ağladım dost? Öýde ağladım. Wagt ýadyma şonu bir ay bolandyr. Bir ay bolsa bolandyr. Öýde ağladım. Sebäbini aýdyp bilýän. Sebebi bilemok da şonu basylma. Ne merkek ýaly ne Käwat emmek istedi bolýar, ejilläp ýa bir basylýan moment bolýar durmuşdun. Yo bolan oklaýmen, bolan oklaý diýen wagt bolýar da no. Şonda bir ýanymda da ejem mady. Ejede bilýär-de. Gowmay oglum diýip bir gözüňe sere diýip durýar bolýan. Saklanyp bolan oklary. Benim dolup barýan özüňem akşam barýan ýa-da näme üçin ýadanyňam bilemok. O ýa-da bolup, işiň ýa-da bolup, däle durmuşyň ýa-da bolup bilýärmi? Ejilýän de käwat bilen. Biz adam, biz ejillemeli, ýalňyşmaly, ýalňyşdymyzdan sapyk çykarmaly ýöne. Şu ejilemok diýenem ejilýär da brat. Belli bir wagtyň dowamynda. İkinji sowal şeýle. Kyn soraglar berýän. Qynal. Ay ýogy. Gelem däl ýöne dowam. Ya bitsin müdürle jogap berjek bolýar, näme? Gydygam şonu. Durmuşda iň soňkydan pişmanyň. Soňky. Giden pişmanım. Soňkydan pişmanım. Gün bir sözlemde daýyn berdim. Asl bolmadan şeýle. Değmeyen adamlara da gereğinden artık hormat koyup, dereginden artık baka verip, özüme alırlar şu deyip, sonra başka bir yeri olup çıkıp gelir ha. Ana şonuna men kän pişman edýän. Ödem men şu yalnız yaman kän gaýtalaýan. Her gelegin pişmanım edýän, gaýtalaman diýen ýene barýar näme? Sebebi özüme anjaň bolanna. Şu wagt şoňa ýaňy şuň üstünde durny edýänmi? Şu atmy? Ýok. Ýok. Bolýar. Onu iň soňky jemleji üçinji towarym. Dost näme? Dost näme? Dost näme? Dost o brat. Muňa her kim herkelke sitdim bilýän. Dost var brat. Sen üstünlüğüne, sen başarılığına yekece gramam içinde görüpçülük duygusu bolman, içinde yekece gramam qıynanmak duygusu bolmadık. Adam sen ýandaki şol dostum kadyp pikirledýän. Şu soru affetinne. Birinji sana perhada düzüldi. Ýöne planlary ýokdy, oňa başgaça soralar berildi. Soňky soram da gepleş gutaryň aýtdym, şu sorama sen ýöne gepleşiň şert 3 sowal, 4-nji berip bolmady. Sen ýetýän açyk şu soru. Muma seha mine 3 sowal gepleşiň sowallar şulardan barat. Galyr da syýlak gelen üçin köp minnetdar. Sag ol. Şol bolsun bra. Spasibo. Gurrun hiç ýaýda. 3 sowal barada da. 3 sowal barada da. Gurrun barada özüňizi tanymak barada. Görüşýänçe. Hemenize salam. Bu menin toyumda islemeyen zatlarım. Arada video Türkmençe düşürmemin sebebi cover zatlar, Türkmençilikde edilen zatlar. Onun birim bukça gördü. Bukça gördü maňa gorugsyzlyk ýaly geldi. Çynymy aýtsam, ýöne cover adamlar etýär, gaty owdan etýärler. Ýöne menin oň zatlar edesim gelenok.
ya da manikeni koynuklarımı giydirip koyuyorsum gelen yok. Yağlıklarım şeydi kızların iyilleri gorkozönünü İslam yok ya da bir alıp barıcı tutulup plan dairesinden plan brilliant ya da plan pombak deyilip iyile car edileni İslam ok zatlarımın. Sötü ki o zatlarım menin giyecek zatlarım. İyile ugaciz etme üçün derden menin qoğuran zatlarım. İyilin o zadı bilmesini hukman del. Men giyenimde görürsün men neme giyenimi. Şonun içine maňa manysızrak gelýär. Sobinne toy ýalyk edip, alyp barjy tutup, tansçylar tutup edilen seremoniýa maňa bir hilirak gelýär, maňa göre däl. Men etsem, iň ýakyn joralarymy çagyrardım we diňe şolary bilen oturup zatlama çary. Söteki joraňa her gezek bir zat alanda da şuňa bir zat alanda da jaň etken bolşuny aldım, şu ýerden aldım zat dip. Şolary ýaly joralarym bilen oturup has kiçi kampanyada suratı düşürdüm, video düşürürdüm. Hemen bukça görüntüde düşürülen suratları, videoları qoğuran. Yani menin nemem ile görkezmek değil de prosta özüm üçün. Конечно, TikTok'a da koyuyorum, Instagram'a da koyuyorum. Bunun nemesi maksadı ile görkezmek değil. Prosta bana şol fırsattan bir yatlamak alsın deyip etken zadım. Daha şu videolarım edil şolar ýaly. Men İlin münyenesine hilika dip pikir edem ok men prosta menin isleyen zatlarym aýtjan belki 10 ýyl soň 15 ýyl soň görönümde şu wagtlar şeýle pikir edipdim dip belki utanarym belki şu wagtlarym şeýle pikir etýärken dip begenerim bilemem prosta şonuň üçin düşürýän il bilen işim ýok il etsin etge ogodanam etge gowdallam etge her kimiň öz islegi var. Naprimер, men gara goýan dip belki adam goýursa fu dip bolmaýar. Şolar ýaly bilim. Prosta men bukça gördi İslam ok. Häzirlikçe ýöne köp islemeýän diýen zatlarym köpsinem etdim şu wagta çeli toy barada. Belki soň menem ederin, onuň bilemok. Toy ýakynla berende görürüz uje. Şeýle ýöne häzirlikçe bukça gördi maňa azajyk görgüsüzlik ýaly gelýär. Sizden pikir etýäňiz kommentariýada ýazşaly. Assalamu alaikum mehriban adamlar. Maňa näme ilmede ama gyzyklanýan adamlar. Men nirde doguldum, nirde öňüp ösdüm. Mine şu owo men öňüp ösen ýerim. O Ahal vilayatynyň o Tejen raýonunyň öňkü Tejen raýonunyň kamuny kalboly. Bu adyny görýänim. Tejen etrafynyň babada hem geňeşliginde. Men şu ýerde Göbek kanymyň daman ýeri. Her men maşgalan bilen, jigilem bilen, gyýdym bilen şu owa ayarlygonymda bar ya, gulnarlara bar ya. Yanımda äşi de bar, jigimem bar, maşgalam bar, ogullam bar, Emirhan, Edilhan bar. Häzir bar ya, ulu onun häzir hemme ýanky Göbek kanym daman ojogum bar, şu taýda hojolugum bar, şo ýerden görkezler. Şoň üçin bizden daşlaşman men hemme zatlar gurrun bilen gyzykly zatlary. Onu näme ýörüň hemme bilen owa geleli. Bir oglanjyk kömür magdanynyň birini liftiň ýokary çykaryna garaşyp oturan eken. Halis ýada oturan oglanjyň ýanyna gödökçi barpdyr da sen näme garaşýan diýipdir. Kakamyň işden çykaryna garaşýan diýipdir. Şonda gödökçi sen munça adam üçin eten kakam tanap bilmeýäňa diýipdir. Häzir hemmesi bir meňdeş eşikde, bir meňdeş başgapda hemem ýüzleri kömür tolandan ýaňa gara gäl bolup çykarlar diýipdir. Sen gowsa gitdi öýüňde garaş, kakam öýüňde barar diýipdir. Oglanjyk şeýle täsirli jogap beripdir. Kakam men tanara. Men şu hekaýede näme many çykardym? Bir zady isleýän bolsaň, inanmak we ümit bilen garaşmak. Sen bilýärdiňmi dünýäniň iň populyar napitigini Fanta kim oýlap tapanyny? 1940 ýylda Ikinji Dünýä Jahan uruşunda Coca-Cola Amerikanyň napitigi Germaniýadan gidýär. Şeýdip Germaniýanyň halky Coca-Cola'sız galýar. Ýöne hökümetden prikaz gelýär. Sroçny bizim Germaniýanyň halky üçin öz napitigimizi döretmeli diýip. Bular eýdip Almanyň galındysyndan, suwdan şeherden, şeýdip alymlar we inženýerler napitin reseptini döredýärler. Indi bolsa bul napitige at takmaly. Alymlar we professorlar pikirlenip otyr qalar, örren aktivni alymlaryň biri aýdýar. Hany fantazir dedin, fantazi, fantaziýaňyzy включай dedin, fantazi. Şol bada başga alymlaryň biri aýdýar. Fantazi, fantazi, fanta? Fanta! Şeýdip nemisler öz halky üçin Fanta napitigini döredýärler. Bizim wagtymyzda Fanta dünýä belli napitiklaryň biridir.
Hani kommente yazın öz halayan napitiňizi Coca-Cola ýa-da Fanta. Şonuň üçin podpisasiýa etmäni we like goýmany ýadyňyzdan çykarmaň. Germaniýa hoş geldiňiz.